Giň aýran saýlaw galplygy barada habarlaryň arasyna Türkmenistanyň merkez saýlaw topory 12 mart ilk prezident saýlawlaryna Serdar Berdimuhammedowyň 70,97 götürüm ses alyp ýeňiş gazananyny oglan etdi. Işden gidýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow 19 martda Aşgabatyň Oğuzhan köşkleri toplumyny prezidentlige kasam kabul edip wezipä girişer. Merkez saýlaw toporyna görä saýlawçylaryň 11,9 götürüm Aşgabat şäheriniň teklipçi toporlar tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen Hydyr Nunnaýew, 7 götürüm töweregi Agrar Partiýasy tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen Agajan Bekmuratow ses beripdirler. Sesleriň galan 10 götürüm töweregini beýleki dalaşgärler öz aralaryna paýlaşypdyrlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary saýlawlaryň öňü süýresini we saýlawlaryň dowamyna Serdar Berdimuhammedow ses bermek barada saýlawçylara duýduruş berilýänini habar berdiler. Gal berse de Azatlygyň çeşmeleri 13 marta geçilen gece bir vilayetde nädogry kandidata verilen sesleriň Serdar Berdimuhammedowyň bähbidine üýtgedilýänini habar berdiler. Türkmenistanyň prezidentiň oglunyň saýlanan prezident oglan edilmegi bilen Postsowet Merkez Aziýada ilkinji gedek dinastik miras düşerlik amala aşyryldy we ýokary döwlet wezipesi atadan oglu geçirildi. Siyasi we raýat azatlyklary berk çäklendirilýän, özüge pikirlilik berk basyryp ýatyrylýan hem de opozisiýanyň häkimetler tarapyndan kökü gurulan ýurtda ýokary döwlet wezipesiniň resmi taýdan atadan oglu geçirilmegi synçylara görä kyn bolmady. Ýöne mundan ozal ýurtda geçirilen prezident saýlawlarynyň tapawutlukda ýeňijiginiň bary ýogy 73 götürüm töweregi ses alanlygy oglan edildi. Ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow 2017-nji we 2012-nji ýylda geçirilen prezident saýlawlaryny 97 götürüm töweregi, 2007-nji ýylyň saýlawlaryny bolsa 90 götürüm töweregi ses alyp prezident oglan edilipdi. Ýöne bu saparky saýlawlarda ýeňiş gazanan dalaşgaryň sesleriň 73 götürüm töweregini gazananyny oglan edildi. Garaşdyrlyk taryhynda geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsy awraýly synçylar tarapyndan we adalatly saýlaw hökmüne ikrar edilmedik Türkmenistanyň näme sebäpden ýeňijiginiň odalyk ýyllaryň saýlawlarynyň tapawutlukda bary ýogy 73 götürüm ses alanlygy oglan edildi. 73 götürüm ses Türkmenistanyň şertlerine köpleri geň aldyrdy. Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier bu netijäniň Türkmenistanyň hamala saýlawlaryň erkin we adalatly geçirilenigi barada pikir döretmek üçin oglan edilen bolmagynyň ahmaldygyny aýtdy. That was maybe the only surprise of this whole election was that he would get 72.9. Saýlaw netijesi saýlawlar wagtda iň garaşylmadyk waka bolanlar. Ýeňiji 73% goly ýa-da takminan 73 götürüm ses aldy. Meniň tanaýan adamlarymyň hiç gaýsy beýle bolar öýtmänli. Hemmeler Serdar Berdimuhammedow 90 götürümden gowrak ses alar öýdýärdi. Oglan edilen netijäniň sebäbini düşünmek aňsat däl. Olar muny hamala hakyky saýlaw geçirildi diýmek üçin şeýletdilermi? Meniň pikirimçe aşy çaklama ýöresek, ol Serdar Berdimuhammedow saýlawlarda hakykatdan gowşak çykyş etdi. Sanlardan çen tutulsa, saýlawçylaryň 27 götürümden gowragy oňa ses bermedi. Näme sebäpden olaryň daşky dünýä saýlaw netijelerini anansanlyp, netijäni 70 götürüm hökmüne oglan edenliklerini düşünmek aňsat däl. Sebäbi daşky dünýä onsuz hem hakyky saýlawy garaşmaýardak wetin. Bu netije Serdar Berdimuhammedow üçin ören täsir netije. Men ören geň garlym. So it's a very strange total for him, and I'm really surprised. Diýip Panier aýtdy. Galy berse de ekspertiň sözlerine görä 73 götürümlik saýlaw netijesi Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowdan has köp ses almanyny görkezmek üçin oglan edilen bolup biler. They just wanted to show that his father was such a great president, you know, that it's impossible to get anywhere near the amount of votes that Gurbanuly Berdimuhammedow got when he was received when he was running for president. Gaýtalap aýtsak, 15 ýyl mundan odal reforma wadalary bilen döwlet başyna geçen Gurbanuly Berdimuhammedow ilki 90 götürüm, soňra ýylyna 97 götürüm ses alypdy. Türkmenistan ilk prezident saýlawlaryny geçirdi. Ses berişlik tamamlanyny, netijeler oglan edildi. Näme bolar? Türkmen halky üçin nähili üýtgeçligi garaşmaly. Paniyeriň ynanjyna görä saýlaw netijeleriniň wagtlyna bolsa ýylatyň ýaşaýyş durmuşyna, halkyň azyk öpçünçiligine, bankomatdan pul natlaşdyrmak işlerine ýakyn möhlete täsir etmegi mümkin. I would expect that you'll have a very brief period of something like prosperity. Prosperity is probably too big a word, but Çakym çak bolsa, gysga möhletde Türkmenistanyny wagtlaýyn eşretli durmuş ýaly bir zatlar bolar. Ýöne bir ýerde eşret sözi belki de ören ulmanlar aňladýar. Şoňa meňdeş bir zat bolar.
Meniň pikirimçe öňümüzdäki bir näçe aýyň dowamyna esasy az gönümlerini satyn almak biraz aňsatlaşar. Belki de prezidentiň edarasynyň retorikasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasatyny tanqidlamazdan halkyň jebir jepasyna belli bir derejede duýgudaşlyk ahengde bolar. Wagtlaryň hem bolsa adamlar iş tapar. Yük ýeňler, adamlaryň ýüki ýeňler. Ýöne men bu çäreler uzak dowam eder, öýtmeýärin. Some of the burdens on the people, I don't expect it would last very long. Diýip Panir aýtdy. Ekspert bu ýagdaýyň uzak dowam etmezlik ähtimallygyny ýurdun maliýe kynçylyklary bilen düşündirdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň jemgyýetçilik öňsü 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow çekildi. Ol ýokary hökümet wezipelerini götürildi. Sebäbi prezident kakasy ony TV gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýan ýurdun prezidenti wezipesine taýýarlady. Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylda siýasata girdi. Parlamentiň agzasy boldy. Daşary işler ministrliginiň halkara habar ferişdeleri bölümine ýol başçylyk etdi. Ol 2018-nji ýylyň martyna Daşary işler ministriniň orunmasary wezipesine götürildi. Şondan bäri onuň syýasy karýerasy diňe ýokary götürilmek bilen boldy. Bir näçe aý aralyk bilen ol täze we has ýokary wezipelere götürildi. 2019-njy ýylyň ýanwaryna Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň häkiminiň orunmasary wezipesine belenildi. Şondan ýarym ýyl soň bolsa häkim wezipesine ýeledi. 2020-nji ýylyň fevralyny ol ilki senagat ministri boldy. Aradan bir ýyl geçenden soňra vice-premier wezipesine belenildi. Serdar Berdimuhammedow hökümet wezipeleri bilen bir hatarda Türkmen alawa aýetleri birleşigine hem de halkara ahal tekatçylyk birleşigine ýol başçylyk edýär. Türkmenistanyň Oba Hojalyk Uniwersitetiniň uçurumy bolan Serdar Berdimuhammedow Jenewada we Moskwada degişlikde halkara howpsuzlyk we halkara gatnaşyklar ugrunan ýokary bilim aldy. Ol maşgalaly we 4 çağanyň kakasy. Onuň maşgalasy barada şulardan başga maglumat mälim näl. Serdar Berdimuhammedow garyplykdan, korrupsiýadan we giň ýaýran işçilikden ejir çekýän ýurdu miras alýar. Çağa dowuluş derejesiniň bir näme ýokarydygyna garamazdan Türkmenistan ýylatyň azalmagy bilen hem ýüzbeýiz bolýar. Şahsy erkinligiň hem de mümkinçilikleriň ýoklugy sebäpli millionlarça adam ýurdu terk etdi.